Koyu nirek var ya. Musurdun mu ana? Vay liftin yanına koy. Soňrakyň arys. Ýörün ahar bişdi. Ha boldy onu. Yine zıngıptırlar. Hapiqay. Neyle soğuklar? Ha? Seret kakasy. Hemme goňşular erwet däl. Görnähil biziň goňşymyz ba. Ýanky goýan musuryny alyp gitdi. Eyleme. Ay goňşum hala destir abi. Waq akitmesen bir hepdelep şu taýda durjagny bilýänler şoň. Waýyň soň goňşum süpürmänler. Hemmesin üýşürip aýyrar da goňşy. Şeýdip goýaýyn. Ay heyvani. Ay bir arasatçı bolupsun, ay yugun bolupsun. Gel seri halınmazsa da. He bolýar. Oho. Geç. Ay bunu imamaz. Hiç geç. Ewa. Neyle soňşular biziň öňümizde serik giderler ha biz ölmediler ay. Heywani. Şuta kakaýyn. Soňrak süpürörüne. Ey keyvani, pakıvan bäri kak yanmay. Hawa. Ay nähil adam o seno. Beytmellele, beylere kak da goňşun pişiýert de olan zatlan o. Uy wahy. Ay çyksa ýer şu taýdan. Wah, balkondan aşağı koyuversin molya, o şu birinci etajda bir goňşun ejir, ınjykda. Hawa. Gorla goňşun pişiýer de. Hawa. Ne deýişlerine. Bäh. Goňşunyň pisi maslynyň iyisi diýilen hakykay. Ýa Rıfkalı kazaňa diýip bir jaý bolmasak bolmaýar. Gel lan geç. Gel. Gel lan geç. Maňa seret. Ýene de ýyzyna adam tırkak gelýär-de samsyk. Ay hele. Hani yak diyen yeni bir yere kaytalalı. Näme gaýtalaman? Sen samsyk. Ha? Samsyk. Gördün değil mi dost? Korkuzağımdan yana kaytala diysem kaytalar durar. Zavardım öňüm milýän o. Ya geç arkayı. Sıpatyň musa. Öyle mi? Goýu. Ha? Öýde dirne galýam çıtpa dezal. Lay üşürüp oturdum ha. Yine höyde kusura bakma. Helakda işte dağ. Goýu. Me raýlanypdyr. Padeze goý. Soňda körs. Vallahi. Goňşy. Salamu aleykum. Ha? Bir hepde boldy, şu taýda goýarňyz bir dökaýyň oýarňyz. Bolya. Şimdi dawan rojan näme? Keywan. Goňşama balaqsy deken o. Kugurncuk naharymyz daşarda durdy bolýan mara. Bolmazy walla. Ay gutoran näse. Ay adamlar hili bir arassaçyl boldy meň maşyma. Şunu bir silkeýin şutak. Ay keywan. He. Beytmäwer. He. Goňşyn biýmez aýdyp durma balağyn çykar gelýär soň bilýäňe. Ine odatlar üçin lift bar. Näme diýin? Lift bar. Bi. Goýa birinji etaja düşüp lift padýadan çykar gider de soň hapalar. Killen işläni aýy sapsyn. Dogry aýtýan kakasy. Görnähil akylly. Ahtirde kille ýok da ha. Şoňşar. Salamu aleykum. Eger utanç ýaşlaýa bir liftde de bir hapaňy kaklarmay bolşuňyz näýlay? Biz kakanda gaw lifte bar ha ugra. Gep bol şer bolsa şor gerek gale. Bak Sizde masal hapa. Nerede gözüň bilen gördüň mi? Haçan bir kapakatdyk lifte. Yapala kapyn heywan. Yo. Ya kan tuttum gaty şer eken yo göçmesek bolmaýar berdi. Oň sorýaly arysga lükajaň edip jaý tapdyrala. Guttoron balakly adamlar eken daş edýärsin. Ýaşa sorýal bolmady bular. Ýok heywan. Yok. Kakasy. Näme alarsyňyz laýwara? Näme? Geçen ýyl biz haýsat öýledin jallyk. Awada damy? Hawa. Be haýsyna bollagy şo biz. İş ağırlaşarakta yardıma düşen oğay mene. Uy. Ha. Dur. Häzir men platensiyamyzdan okap gelýin. Ay şeytan kelden ağır boldy. Gelle. Platendeler ağır bolmol şol.
Öydäki hani ertirlik edilmälimi? Kofe çıkkoy. Bu ne internete giren oğay telefonum? Qo'y. Bu naýyň biri. Bolanda näme bu? Goňşy Wi-Fi tölemenler. Hay. Soňşy ýal biderek goňşy. Hiniz görem oğul mene. Töleýme le wagtly wagtyna. Şonu aýtsana. Baraňyr jaýdaky o goňşyň kagir. Han görenen ondan öğrenen. İşleteme adaýt. Keýwany işleýän eken. Wagt goňşy çygmaz gowa bizek. Gyzyly Allah hakyk wagtly wagtyna tölep çykdy punktual. Bularmy maňdaýmyza sor maňlaýa satasda bu. Çoňçyn aýdylýada goňşynyň pisi masyň isi dip. Bular gysyklygyndan ýaňa tölemän. Ya keýwan nerden gelýän o? Vay palaw güşräjek bolum goňşydan bir azajyk ýağ soradym bilen ýok diýen bolýara. Ay keýwany ýağsyz goçalyk bolarmy hey? Şonu aýtsana. Bitinime gysyk bolan soň ýok diýenler bolsaňa. Wah namarda zar bolmady öň aýdýana. Gaharlanmaýdy dükanyna alyp gelýärne. Bir şey sene. Bu barada duýduranlar. Gel. Ha, goňşy ýaşymy? Gel o. Zaryatnyň sorak gelmol beräy özüme berip bolturlar. Ay, maňa heretdi. Alanma kun geçen akmaly ýygyny sorak gelýär. Ay biz alsak bal bolaýar şu zaryatny ýyňly. Yo, telefonuň zaryat çokdy gerek daha özüme şoşuga. Öýde ýekece zaryatny badyraw. Çağalaňa senli ulanyp ýöre hawşa telefon ellerinden düşenok. Ýeke şu zaryatny ardyň mä? Adam zadyňam zın. Bara uro be. Hamala giden pul alyp gaýdan ýal bolup gelýär-de şu. Şonu aýtsana. Bak özünde erk yok. Soda, solu uğratýanlar. Sol. Ha, Giyow, senmi? Daýda oturmyň. Keypinemi? İleman tebiplere soğullum isten gaýtşyn ýol ogur. Ennama bazak öýjek bolýar. Gaý. Ha, näme diýdi onu? Ay, siz şuňa tükürüňani? Menmi? Hawa. Awa. Wagt şu örgüni bara, diňe ýylanyň zäher aýrar diýdi. Şondan sen ýanyna gelip duruşum boldy. Ha? Awa. Sapata vursun. Yok bolsa da. Ay sağ urgun oturan maldan bolýar.